Biziň üç däne muşkilimiz bar bilýäňmi? Biz üç zada düşünmäpdiris. Şu bizi bagyşla bir bir adam bar ýoluň ugrunda gezip ýa, oň kim ogly bi? Samsyklap gezip ýa, palanyň ogly. Dädesini çekmäpdir diýe. Dädesini çekmäpdir, samsyklap gezip ýa. Biz-de şu üç zada düşünmänsek, dinimiziň gybalynda oturyp biz bar ahim muazana çeksele, Bir derňäp görseler biz samsyk musulman bolarys. Bile ne etýär eý? Bu kitaplar bir zat diýýär, özleri başga bir. Bolup berse jür gelen ak. Biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah musulman doganym, biz düşünmän aýdyk. Biz muşkilimiz şoň üçin. Biz ertden akşama halk peresti edip gezip bilemiz ak. Halk ora bolubermelidir. Halk peresti de näme iş? Biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünüksiz. Biz namaz düşünmän okaýarys. Her namazda Ihdines syratal müstakym. Ýa Alla bizi dogry ýola sal. Syratallezine en'amte aleýhim. Ýa Alla şu nygmat beren adamlaryň we pygamberleriň ýoluny salaweri. Şehitleriň ýoluny salaweri. Her namazda, namazdan düşemizde näme? Ogul, ganymat bolsa bolar. Halk bilen işiň bolmasyn. O taýda pygamberleriň, pygamberler bilen halk bilen işi bolmapdyrmy? Pygamberler aýdypdyrlar, diýipdirler, zähmet çekipdirler diýne. Her namazda, Ýa Alla bizi pygamberleriň ýoluny sal. Namazdan düşende-de halk bilen işiň bolmasyn. Özüň bolsaň bolar. Dogry namaza ters. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmändik. Namazy düşünmän okýanlygymyz derekli we Kurany biz düşünmedigimiz derekli. Kuran kitaby iman. Felýanzuril insanu mimma hulik. Ynsan kyýamata ynanjak bolsa, gözlesin nämeden ýaradyldy? Hulika min ma'in dafiq. Ol ýaradyldy şol böküp çykýan suwdan, şo şehwet suw aýtýar. Nireden çykýar? Ýahruju min beýnis sulbi wat-taraib. Ol suw çykýar erkek adam biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Bu meselede maksat näme? Innehu ala rej'ihi lekadir. Bişek şol Allah ynsan öwrüläp direlmekligine set-derset kadyrdyr diýýär Allah. Kyýamat bar öwde diýýär. Kuran imana çyklaýar. Kuran imana tahkyky çagyrýar seni. Ha, oýlan diýýär enekem, sen şu diýýär. Sen owal şudyň diýýär Allah Taala. Men seni ýaratdym diýýär. Sen indi näme sen güman gelýär sen ýüregiňe diýýär. Ki men seni öwrüläp ýaratmaklyk da Allah Taala beter aňsatjak. Onuň şu taýda musulmandygyma inşallah himmet edeýdi. Hemmejigimiz towhide görä ýaşaýdy. Kur'ana görä ýaşamak, sünnete görä ýaşamak, asl towhidçi bir Hudaýa sygynmakda gürrüň ýok. Hetmin bir Hudaýa sygynmaly. Tewekkül ner bolar endişe maýa, gewniňi iberme her haýsy jaýa, barçanyň daýanjy kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň diňe bir Allah bolmaly. Ýöne zendigiň, reftaryň, kerdaryň-da Diňe Alla görä bolmaly. Otam şuny düşüneňde näme bolýar bilýäňmi? Şuny düşüneňde seň wujudyňdan tekepbur gitýär. Sen nägadar 24 sagat içinde Hudaýa görä bolmaly aňsat zat däl-de. Zol dawalaşyp gelmeli sen. Zol didinişip gelmeli. Aňyrda dur, men Hudaýa görä boljakda. Goýan akly seni. Hudaýa görä boljak onda goýan akly sen. Otam şonda wujudyňdan tekepbur gitýär. Şonda wujudyňa tewazu gelýär. Şonda wujudyňa pespällik gelýär. Şonda wujudyňa gorky gelýär. O biziň bolup berşimiz dogry däl-ow.